sen sultany Abdullah. Mazan deran tenin mekanın yurdun, şul mekanın sen sultany Abdullah. Tanrym nesibedir bir royun gördüm, ol bağlaryň sen reyhany Abdullah. Gulluğa mätäçdir Bagdadu Turan, gayrysy arkaçdyr ilerisi Eýran. Pereňde Rumda çok adyň soran, Bulgaryň gowhary Käni Abdullah. Bulgar şahy saňa iýerdi haty, Tanrym bagş eýlemiş size rahmeti. Pata verer Muhammediň ümmaty, dirlik çeşmäniň jany Abdullah. Saňa zardyr Arabistan, Hindistan, nagaraňdan titrer oldu Türkistan. Yollady köp sowgat dagly Gürcistan, Owgan halipanyň Rana Abdullah. Sıpatyň oňşaýyr Rüstemü zala, baş goşduňyz Hatice deyzülala, 60 oglun sunup berer pyala, bu jahanyň sen pälwany Abdullah. Hökümünden titrer Türkistan şahsy, saňa mätäç hany begi gedasy. Bir sözüňniň bardyr müňläp dogasy, dözerem men bu destany Abdullah. Pyragy Tanrynyň ýazykly guly, hiç kimse bilmeýär nedir ykbaly. Çokdan guçsaň ýene hürgi jemaly, dergäňde ýigitler hany Abdullah.